Türkiye Respublikasında Türkmenistan'ın eksport xaritlarının ferisi geçirilir. Bu arada Ministerler Kabinetinin başlığının orunmasarı Nökörgül Atogulyev Hökümet Meclisinde haber verdi. Vatan haberler gepleşiginde belenip geçilişi ýaly hormatly prezidentimiz Sany Ulgam arkaly Ministerler Kabinetinin nowatdaky meclisini geçirdi. Şol meclisde Türkiye Respublikasında Türkmenistan'ın eksport xaritlarynyň ferisini geçirmäge görülýän taýýarlyk barada hasawat berildi. Belenişi ýaly fergide ýokary hili we bäsleşi ukyply xaritlar bilen bir hatarda ýurdumyzyň eksport uğurlu maksatnamalary hemde maýa goýum tasnamalary bilen tanışdyrlar. Terga ýurdumyzyň eksport we maýa goýumly uğurlu pudoklarynyň şeýle hem senagaçylar we telekeçiler birleşmesiniň agzalarynyň gatnaşmaklary göz öňüne tutulýar. Munyň özü sowda ykdysady, maýa goýum, ulug logistika we beýleki uğurlarda hyzmatdaşlyk giňeltmäge mümkinçilik döredir. Mälim bolşýaly köp ýyllardan beri paýtagtymyz Aşgabatda Türkiye Respublikasynyň eksport xaritlarynyň fergisi geçirilip gelinýär. Geçen ýyl şeýle fergi 11-nji gezek geçirildi.